Aziz gadyrly, hormatly, muhlis we mutedeyyin uzak we ýakynlardan namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy islam sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemi eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeyyin musulman biraderler Perwerdigarymyz sizleriň yhlaslaryňyzy öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, her bir gadamlaryňyza ajry jezil we sowaby bipaýan nesip etsin we hemmelerimize öz mahbub paýgamberimiz Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba sallallahu aleýhi we sellemiň Sireti taýýyba we zindeginamalaryny eşidip, öz zindegimizi şolaryň siret-u tarykalaryna mutabyk aýlandyrmaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Aziz kowumlar, kablan huzurlaryňyzda silsilewar Sirat-i Resulullanyň sabaklary beýan bolup gelip dur. Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy Islam we Sirat-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 54-nji bagşy, 54-nji silsilesi huzurlaryňyzda takdym bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mükerremede sene 10-nji hijride Şiabi Abi Talipden çykandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ketteken hami we difageri we bulardan sersagt himaýat u difa etýün agalary Abu Talyp wepat etdi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň janisar we fidakar, gamhar, sewer aýallary Pygamber sallallahu aleýhi we selleme nubuwwatlyk berlenden soň Zindegileriniň hassas we iztirary halatlarynda gaty gamharlygu hamkarlygu dipagerlik etýärdi. Bul söwer aýallary Hazreti Hadijatul Kubra razyýallahu taala anha. Bular hem fani dünýäge alwida aýdyp, rehlet etdiler. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne kafirleriň jür'eti zyýat bolup, günbe-günden jebru, zulmu, sitemi barha köpelberdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Pikirlendiler ki, şaýat Taif barsam, Taifyň ketde-ketde iki kowmy bar, kabilasy Hawazin we Sakif. Bulara baryp dawat bersem, eger bular musulman bolsalar, iman getirseler, Kurandan, dinden, islamdan himaýat we difa etseler, Allah Taganyň dini pişreft we terakki eder diýip, bularynyň özi paýy-pyýada sapar edip, ähli-awlatlaryny taşlap we Allah Taganyň dini mukaddesynyň terakkiýat we pişrefti üçin, elaýy kelimetullah we nusreti din üçin Taýyfa sapar etdiler we Taýyfdaky wakyalara hem batefsil huzurlaryňyzda beýan boldy ki, o ýeriň serdarlary, moýsefitleri, jewanlary hemmesi Pygamber sallallahu aleýhi we selleme gaty zulm etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Olaryň özi haýsyýet we yzzet we abrularyna tejawuz edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ganlaryny akdyryp, pygamberlerimizi Taifden çykardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bol ketde-ketde muşkulatlar we musybatlar gelenden soň Pygamberlerimiz nihaýat dilşikeste bolandy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek kalplary gamdan we dertden lebrizdi. Amma Kança ki musybat we muşkulat bendäniň üstüne gelse, hususan enbiýalaryň üstüne, enbiýalar sabr we istikamat bilen ony tahammul etse, Allah Taala tarapdan tarakyýat we pişraft we kamýaplygynyň özi gelýär we hasyl bolýar. Şol jähetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gan dökenden soň, jan berenden soň, watanlaryny gurban edenden soň, her rakam musybat we muşkulatlaryny berdaşt edenden soň, Allah Taalanyň rahmeti we mehribanlygy joşa gelip, Perwerdigarymyzyň fathu nusraty Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne serazir boldy. Kadam ba kadam kamyýaplyk, izzet abru Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge terakiýaty dini nesip bolup, ýolda ta Mekge-i Mükerrema gelinçan hanjaha neferler insanlardan We kançaha neferler jynlardan musulman bolup, bir-ahyra Mekge-i Mükerremä gelenden soň, uzak-uzak ýerlerden kançaha serdarlar, moýsefitler gelip musulman boldy. Kadam-ba-kadam yslam pişraft u terakki etmäni başlady. We batefsil öňki mejlislerde eşitdiňiz. Amma Allah tebarek we taala mezid öz pygamberiniň kamýaplygyna tarapy berip, Allah Taala öz pygamberiniň şikeste kalbyny düzetmeklik üçin öz pygamberiniň döwlen ýüreklerine tedawi etmeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gaýratu jür'ati imanysyny 100% fisat taraky bermeklik üçin Allah Taala öz pygamberini öz mehmandarlygyna dawet berdi. Allah Taala arşa öz mehmanhanasyna mahbub pygamberini dawet berip, bir gije o ýerde mehmandarlyk etdi. We Allah tebarek we taala öz mukaddes we mutahhar bila keyf didaryny öz mahbub pygamberine nasip edip we hususy razlaryny öz mahbub pygamberine aýdyp, öz pygamberi bilen hususy guftugu edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge täze ruh we täze jan, täze pişraft we terakkiyat, kuwwat we jürat we imanyny nesip edip, ýene hem bir täze nefes suratynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi ummatyň içine iberdi. Ki soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mi'raja baryp gelenden soň, soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem täze nefes bolup we täze jürat bilen, täze gaýrat bilen we imanyň 100% fisat pişraft we tarakkysy bilen bularyň özi diniň hyzmatyna şuru etdiler. Tiz pursatda Allah'tanyň fathu nusratu kamýaplygy bilen Islam tarakki edip, Islamyň baýragy serbulent bolup, tamamy küreýi zeminge Islamyň işaaty bolup we tamamy ynsanyýet Islamdan habardar bolup, musulmanlaryň tedady köpelip, Islamyň piruz we kamýap bolmaklygyna sebep boldy. We bul wakyanyň özi Wakyayy Mi'raç ýa Wakyayy Isra diýilýär. Bul Allah tebarek we taala tarapdan pygamberlerimize bir izzet we ihtiramdy. We pygamber sallallahu aleýhi we sellemi takwiýe etmeklikdi. Zahiri we batyny lihazdan ki bul wakyanyň özi. Meşhur rowaýatga binaen, sene on birlenji Nebewide we Rejep aýynyň 27-lenji gijesinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nesip boldy. Amma mundan owal Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah Taala tarapdan berlen nusratu, piruzlygy, kamýaplyklaryň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zewjeyi mutahharalary Hazreti Hadijatul Kubra radıyallahu taala anha bular dünýadan gidenden soň Allah Taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Sauda binti Zam'a radıyallahu taala anhany Olaryny Allah Taala nesip etdi. Olar bilen nika etdiler. Amma olar biweti. Amma Allah Taala öz mahbub pygamberiniň ýüreginiň gamyny kemeltmeklik üçin Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň sewer dosty Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhunyň gyzlary Hazreti Bibi Aýşe Siddyka razyýallahu taala anhany hem Allah Taalanyň özi arşda Allah Taalanyň özi asmanlarda perişdeleriň mejlisinde nikasyny gyýyp we muny hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bermeli boldy we bul hoşlugy hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge şol sene 10-njy Nebewide Allah Taala tarapdan nesip boldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhunyň gyzy Hazreti Bibi Aýşe Siddyka radıyallahu taala anha bizleriň enemiz ki bularyň pata toýy şol Mekge-i Mükerremede sene 10-njy hijriniň awahyrlarynda boldy. Buly hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir now'i piruzlyk we kamýaplyk we hoşlukdy ki Allah Taala tarapdan nesip boldy. We soň sene 11-lenji Nebewi şuru bolan sillesinde bul hoşluklaryň hemmesiniň başy Bul hoşluklaryň hemmesiniň ketdesi ki, wakyýaýy Mi'raç, ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Allah Taalanyň bargahyna baryp, mehman bolmaklygy, Allah Taalanyň mehman etmeklik wakyýasy bul wukuwa geldi. Ana bul tamamy fethu, nusratu, piruzlygu, kamýaplyklaryň içinde hemmeden bir ketdeken piruzlyk, kamýaplyk, Hoşluk, fethu nusret Pygamber sallallahu aleýhi we sellemeti ki bol biziň Pygamberimiziň ketdeken hoşlugy we ketdeken taryhy wakyasy ki Mi'raja, Mi'raç gijesinde arşga sapar etmekligi we Allah tebarek we taalaga mehman bolup Allah taala bilen hufiýa razu niýaz aýdyşyp Allah taalanyň mübarek we mukaddes bilakeyt didaryny görüp 100% fisat bularyň imanlary, kuwwaty imanysy taraky edip, bil ahyra dini islamyň firuz we kamýap bolmaklygy. Allah Taala öz kelamy mukaddasynda bol wakyýy Israny 15-nji parada beýan etýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Päkdir ol zat ki, ol Allah ki, esra bi'abdihi ýürütdi, alyp gitdi öz bendesini, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemni leylen gijäniň bir hissesinde minel mescidil harami mescidi haramdan Hane-i Kabe'den ilel mescidil aksa mescidi aksa Beyt-el Mukaddese barynçan ellezi ol mescidi aksaýy ki barakna hawlehu onuň daş töwereklerini biz babereket aýlandyrypdyk. Näme üçin alyp gitdik? Allah Taala aýtýar, linuriyehu min ayatina ta ki öz pygamberimize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e görkezlerimiz yanak min ayatina. öz nyşanalarymyzy, öz alamatlarymyzy Allah Taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bu Miraç gijesinde köp bela alamatlar görkezdi. Köp bela nyşanalar görkezdi. Köp bela kudratlaryny görkezdi. Köp bela mu'jizeler görkezdi. We köp bela Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ilmi tarakiýat berdi. We şol aýat nyşanlarymyzy görkezmeklik üçin, öz pygamberimize mehmandarlyk etmeklik üçin, onuň imanlaryny 100% fisat kamil etmeklik üçin, oňa izzet we abru kamýaplyk nesip etmeklik üçin biz öz pygamberimizi Mesjidül Haramdan Mesjid-i Aksaga alyp bardyk. Ýagny Hane-i Kabadan Mekke-i Mükerremeden Beýtül Mukaddes alyp bardyk ki bir aýlyk sapardy. We Beýtül Mukaddesden asmanlara tarap sapar berdik. Ýeddi gat asmanyň ýokarsyna çykaryp, Sedretül Muntahaga alyp bardyk. Ondan aňyra Hezreti Jibrail salamam gidip bilmeýärdi. Perişdeleriň hiç haýsy baryp bilmeýärdi. Ondan aňyry Allah Taala aýtýar, öz mukaddes we mutahhar öýüm, Arşa öz mehmanhanama alyp baryp, öz mahbub pygamberime mehmandarlyk berdim we oňa didar nesip etdim we oňa ulum we razy bipaýanlaryny ata edip ony kamýap etdim diýip subhanallah diýip. Innehu huves-semi'ul basir. Bişek Allah tebarek we taala eşitgüçidir. Öz bendeleriniň mynajatlaryny, öz bendeleriniň dad-u ferýatlaryny eşitgüçidir. Allah Taala aýtýar, men eşitýärdim. Meniň pygamberim Mekge-i Mükerremede zalymlaryň elinden dat diýerdi. Zalymlaryň elinden teklif görýärdi. Bedeni zahmy bolan pille Allah diýerdi. We gabelenden gan akan pillasynda meni ýatlaýardy. Üstüne zulm we şikence bolan pilla meni ýatlaýardy. We watanyň biwatan bolup musafir bolup giden pilla meni ýatlaýardy. Taif baryp zalymlaryň zulmuna giriftar bolan pilla meni ýatlaýardy. We jawanlar Pygamber sallallahu aleýhi we selleme sersap Olaryň ony zulm edip, ganlaryny akdyran pillasynda meni ýatlaýardy. Men öz pygamberimiň dad-u ferýadyny eşitdim. Öz pygamberimiň mynajatlaryny, arzlaryny eşitdim. Öz pygamberimiň meni ýatlaýanlaryny eşitdim. We men oňa betawry jogap, betawry ezaz-u ikram öz ýanyma mehmandarlyk edip oňa tesella berdim diýip subhanallah diýip. Al-Basir Allah Taala aýtýar, Perwerdigarymyz Basirdir. Meniň bendäm Muhammediň üstüne zalymlaryň, fasyk we fajirleriň, meniň dinimiň duşmanlarynyň eden zulmu sitemlerini men görüp dursam, oňa tesella bermeklik üçin, onuň dereje we makam mertebesini belent etmeklik üçin muňa miras nesip etdik diýip subhanallah. Allah Teala bu aýet-i şerifede Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Hane-i Kabe'den Mescidül Haram'dan Mescidül Aksa'gaça Beytül Mukaddes'e alyp gidenligini beýan ediyor. We ondan ýokary asmanlarga Sedretül Muntaha we Arşga baranlygyny Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek zybany bilen hadisi meşhur we mutawatirler bilen beýan etýär ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Beyt-i Mukaddesden ýokary asmany awwal, asmany duwum, asmany suwum ta ýedinji asmanaça ondan aňry Sedretul Muntaha Hazreti Jibril salatu vesselamyň bolýan jaýy ondan aňry arşa Allah Taalanyň mukaddes we mutahhar öýüne barynça pygamberlerimiz bardy we Allah Taalanyň mehmandarlygyny kesp etdi. Allah Taalanyň hufiýa raz we niýaz aýdyşdy. Bu hadisi meşhurlarda ba selsele, ba tertip beýan bolan. Riwaýatlarda gelýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gije Hazreti Ummi Hani radıyallahu taala anha bularyň özi Abu Talybyň ketde gyzlary bolýar. Hazreti Ali radıyallahu taala anhunyň dadalary ekeleri bolýar. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň daýzasy bolýar. Bularyň sada Bir gün akşam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gije yarım okutular, onca şey uklamantılar ki birden şol Otagyň ýokarky çaty ýarylyp we ondan Hazreti Jibrail Emin namudar boldy. Bular Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna geldiler. We Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna gelen filan Hazreti Jibrail sallallahu aleyhi we sellem'iň ýanynda başga bir näçe perişdeler bardy. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi turuzdylar. We aýtdylar ki, Ya Resulallah, ýörüň sizi haýsy bir ýere alyp gitjek? Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi oýany ukuly halatynda muny alyp geldiler Mescidül Haramga we Hatimyň ýanynda pygamberlerimizi şo ýerde ýatyryp goýup, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek garynlaryny ameliyat etdiler, sinelerini ameliyat etdiler we sinelerini çykaryp alyp, muny ab-y zemzemiň suwy bilen ýuwdular we jennetden getiren suw bilen muny ýuwdular we soň bir tylla tabakda Allah tebarek we taalanyň ulumu, esraru, imanu hikmetiň hazynalaryny alyp gelipdi. Muny Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek kalplaryna jaýladylar we Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň kalbyndan birnäçe lahza gany çykaryp alyp taşladylar we aýtdylar ki, bul şeýtanyň hissesidi. Ony çykaryp alyp taşladylar we onuň jaýyna imanu hikmeti Allah Taalanyň ulumu hikmetiniň hazynasyny Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň kalplaryna jaýladylar we ony pes tikdiler. Ýagny jaýlaryna goýup pygamberlerimiziň sinelerini tikdiler. Ondan soň öz mübarek ellerini sypalady. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek sineleri tendurist boldy. Soň behiştden bir burak alyp gelenti we bul buraga Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi mindirdiler. Ki ol buragyň suraty atyň suratyndasy. We ol buraga Pygamber sallallahu aleyhi we sellem mindirdiler. Gaty tiz janawardy. We ol gözüniň ýeten ýerine gadam goýýardy diýär. We ol şowhlyk etmäne başlady. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem üstündedi. Hazreti Jibrail emin aýtdy ki, ey Burak, seniň habaryň barmy? Seniň üstüne tamamy pygamberleriň serdary, Allah'tanın mahbub pygamberi seniň üstüne mindi. Sen aram raftar etginiň diýdi. Burak bunu eşidenden soň hijalatdan ýaňa derläp galdy. Bir aram raftar etdi. Hazreti Jibril sallallahu aleyhi ve sellem Burak'ın noktasyny tutandy. We Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselamyň gapdalyndady. Bul iki perişdeleriň serdary Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi Buraga mindirip, Hane-i Kabe'den hareket berdiler Beyt-i Mukaddes'e tarap subhanallah ve ma'uazı Gijäniň ýarymynda. We bazı rivayetlerde geliyor Hazreti Cibril sallallahu vesselam peygamberlerimizin izine mindiler. Peygamberlerimizge hadim boldular. Peygamberlerimizle bile artlaşıp buraga, buraga mindiler. Ve bular hareket ettiler Beyt-i Mukaddes'e taraf. Şeddad ibn Avs radıyallahu ta'ala anhu'dan rivayet ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar ki wagty ki meni Hazreti Jibrail emin buraga bindirdi we Hane-i Kabe'nin ýanyndan meni alyp gitdi. Bir näçe wagt ötenden soň safarda bir ýerde burakyny duruldy. We aýtdy ki, Ya Resulallah, siz şöyle düşün we iki rekat namaz okuyun we dua edin. Diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle diýdiler diýip. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar men şol mantykada düşdüm. Daş töweregime garap görsem, hurmanyň daragty köp kän ekeni. Hurmanyň daragty nihaýet zyýat eken. Şo rakam bir mantykada men düşüp namaz okydym. Soň Jibrail emin aýtdy ki, Ya Resulallah, bilýärsiňizmi ki siz haýsy mantykada namaz okydyňyz? Men aýtdym diýer ki, men bilem ýok, men beletde bir ýere eý Jibrail. Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdy ki, bul mantyka Ýesrib bolýar, ýagny Medine-i Taýýibe bolýar. Siz bir näçe müddetden soň şöra hijret edip gelmeli we islamyň merkezi bolmaly, Kuranyň merkezi bolmaly, tamamy jahanda islam şu ýerden neşir bolmaly we şu ýeriň merdime kowumlary siziň Kuranyňyza, siziň diniňize, siziň özüňize, siziň sahabaňyza himaýat etmeli. Kur'an din we imanyň merkezi bolmaly şu ýerde şol diýdi subhanallah We soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar, ýene buraga mindik diýär. Ýene alyp gitdiler. Bir azrak mantykany taý edenden soň Hazreti Jibrail Emin aleyhisselam aýtdylar ki, Ya Resulallah düşüp bir iki rekat namaz okyň. Men düşüp namaz okydym diýär. Soň Hazreti Jibrail Emin aýtdylar ki, Ýa Resulallah, siz Wadi Sinaga Şejere-i Musanyň ýanyna düşdüňiz. Wadi Sinada, ýagny şu ýerde Hazreti Musaga şu daragtyň aşagynda paýgamberlik berlenti, siz şol mantyka geldiňiz diýip, subhanallah diýip mawazy bilen. Soň ýene bir azrak ýöridik diýär. Soň Hazreti Jibrail Emin aýtdylar, Ýa Resulallah, düşüp iki rekat namaz okyň diýdiler. Soň men düşüp iki rekat namaz okydym diýär. Soň Jibrail Emin aýtdy ki, Ýa Resulallah, siz Medýen geldiňiz, Hazreti Şuaýb aleyhisselamyň mantykasyna diýip diýär, subhanallah diýip awazy bilen. Soň ýene bir azrak mantyka ýörinden soň aýtdylar ki, düşüp iki rekat namaz okyň. Ýene düşüp iki rekat namaz okydym. Soň Jibrail Emin aýtdy diýär ki, Ýa Resulallah, siz makamy Beýtul Lahme geldiňiz ki, bu ýerde Hazreti Meryemden Hazreti Isa aleyhisselam tawallit bolan şu ýere geldiňiz diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Ondan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in safary Beytül Mukaddes'e baryp, Beytül Mukaddes'in mescidine baryp, bu yerde tamamy enbiyalar üýşüp durdy, tamamy enbiyalar peygamberlerin istikbaline gelenti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o yere, o yere bardylar. Hazreti Cibrail Emin o yerde azan etdi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem imam oldular. Ve tamamy enbiyalar muktadi boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem imamatlyk edip namaz okyp berdiler. Soň şo ýerden, şol gijede Allah Taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi arşa tarap alyp gitýär. Bakar inşallah, silsile wakyalaryny huzurlarynda batefsil beýan ederis ki bu peygamberlerimizin tarihi wakyasy we teberrük wakyasy ki bizim peygamberimize Allah Taala'nın özü bu mi'rac wakyasyny nesip etdi ki bu bizim peygamberimizin iftihary we peygamberin ummatynyň iftihary başga peygamberlere bunun şekilde mi'rac, bunun şekilde arşa barmaklyk, bunun şekilde ezaz we ikram nesip bolan däl. Şol cihetden aziz kowumlar biz öz peygamberimizin kadr we kıymatyny bilmeli, izzet we ihtiramyny bilmeli, öz peygamberimizin mübarek tarikalaryny mahkem tutmaly, öz peygamberimize hakyky ummat boljak bolup köşüş etmeli. Ta ki Allah Taala bizlerge hem şu makamu, mertebe'u, dereceyi refatu kamyaplygy nesip eder. Yani amin diýip awazy bilen Rabbena takabbel minna.